Assalamu alaykum Türkmen portal web saytımızın mehriban tomuşçuları. Bugün biz size avtomobil brendi hakkında görün vermekçi. Siz goýaryňyz şoň üçin. Olam elbette Land Rover. Biz gepleşmeden başına Land Rover'ın wasfyny ýetirýän bir gowy jümle tapjak bolup internetiň geňişligine bakmadyk, gözlemedik ýerime saytymyz galmady. Ýöne diňe bu marka hakkında değişmeler tapdyk. Näme üçin beýle? Häzir şolardan birini ýerine ýetirip berensiz elbette. Näme üçin Land Rover'ın sürüjileri salamlaşan oklar. Sebäbi olar eýem ýerden ustahanada servisde görüşdüler. Ya yine biri. Näme üçin Land Rover'ın ilk aynalary ýyladylýar. Onu bejertmek üçin itekler ekdende ellerine doňmaýar. Yine biri. Eger siz daş bir ýere gitmek isleýän bolsaňyz Land Rover ediniň. Eger soň ýetiňize gaýtyp gelmek niýetiňiz bolsa Land Cruiser al. Şeylere görünüş değişmelerimiz var. Ene şu değişmeleri okusan ya dinlesen bu brendin avtology her kadimden döwülüp duran ýaly gödüňe gelýär. Aslında şeylemi ki her değişmenin aňyrsynda ökmäsi urutda bir çyna ýatyr diýerler. Biz bu meseleni öwrendik de mehribanlar şeylerini hije geldik. Yok mehriban ýeşler. Bu brend özüniň öwtebarlygy, berkligi bilen tanalýar. Onda bu değişmeler näme üçin we nereden gelip çykypdyr? Adatça şeyle değişmeler döredýän adamlar maşyny ikinji elden alan sürüjiler. Şonuň üçin olar döwlýärliklerine elbetde kyn görýärler, ýani gen görmeliler. Öňkü ýetiniň öz Land Rover'ny nähil süreligi belli de. Onsoň bu maşynyň şaýlary gymmat bolansoň sürüjiler köplenç puluna gyskanyp Hytaý şaýlaryny goýup goýberýärler. Land Rover onsoň geçiren o goşa sebäpden meýän meseleler dörep başlaýar. Ondan näme başlary? Ene değişmelere aitdik, sebäbini düşündürdük. Ene Land Rover'ın dörüş hakkında da kadaklı maglumatlar siz bilen paylaşýar. Dünyada bir-birinden meşhur brend eken, olar näçe meşhuram bolsa adamzat medeniýetine täsir etdi diýip aýtmak kyn. Ýöne bu aýdýanlarym Land Rover'e değişdiler. Bu brend seýahatçynyň keşfini döretmegi başarypdyr. Rover brendi hemişe Britan avtomobil önümçülüğünün merkezinde eken. 1904-nji ýyldan şu güne çenli ol öz meşhurlygyny ýitirmän gelýär. Land Rover Britan stiliniň nusgasyna öwrülýär. Anamdar hemem ygtybarly, şöhratly taryhy bolan ýöne täze innowasion stilinden daşda eretdi. Durmaýan bu avtologyna wagt öz täsirini ýetirip bilenok diýerler. Eýsende bu brend öz gözbaşyny nereden alýar? Hem de Rover velosipedlerinden başlanýar. 19-njy asyryň ahyrlaryna meşhur velosipedlaryň hemmesi Coventry şäherine öndürilipdir. Şäherde tigir öndürýän karhana gaty köp eken, şolaryň içinde de Rover kompaniýasy beýleklerden saýlanyp duran eken. 1884-nji ýylda ol döwürde poply velosipedi oýlapdyr. Onsoň bu tigiri öndürjiler Rover'ın döreden modasyna bütün dünýä eýerýär diýip öýrenýär başladylar. Çünkü ülmetse de elbette derken bu kampanyanyň tapan täzeligi yer ýüzüne meşhur bolupdyr. Aslında kampanyanyň öz haçan döretken, onuň düýbi 1877-nji ýylda tutulupdyr. Brendi döredirlerim iki sany şerikdir. John Kemp Starley bilen William Sutton. Sutton basym işi taşlapdyr. Starley bolsa 1901-nji ýylda çyly aradan çykgança işlemegine dowam edýär. Gyzykly ýeri ol ýen 1882-nji ýylda elektrik hereketlendirjili 3 tekerli sinag velosipedini oýlap tapdyr. Özi ýürýän ulaglar kampaniýa 1903-nji ýylda öndürilip başlanýan kampaniýa tarapyndan. Birinji öndürilenim adaty benzine işleýän hereketlendirjili Rover Imperial mototsikli bolýar. Eýär indiki bolsa Rover avtomobili halka hödürlep başlaýar. Bu bir silinderli, kuwatlygy 8 at güýjüne deň bolan 8 at güýjü maşyny Edmund Lewis tarapyndan işlep taýýarlanýar. Onuň dünýäde birinji merkede diregli şassiyeti bolupdyr. Şol ýylyň özünde Rover öz 4 silinderli awtologlaryny hödürlep başlaýar. Olaryň kuwatlygy 10, 12, 16, 20 at güýjüne deň bolupdyr. 1907-nji ýylda bolsa şol awtologlaryň biri Maine adasynda geçirilen Tourist Trophy ýarşyna birinji bolup gelmegi başarýar. Ýeňiş gadynyň bu maşynyň rolunyň başynda bolsa Ernest Cordes adly sürüji oturupdyr. Soň bir neçe ýylla Rover awtologlarynyň türli görnüşlerini öňderipdir. Şolaryň arasynda Knights hereketlendirjili käbir maşynlar kem bar eken. Ýöne 1912-nji ýylda halk köpçüligine iki sany täze awtolog hödürlenipdir. Bu iki awtologam öňkü modellerden diýip bilen tapawutlanýar we orny tutupdyr. Olar 3 litrlik, ýani 3 litrlik 18 at güýjüne deň awtolog hem giňden tanalýan 2-3 litrlik 12 at güýçli motor ýani bilen üçindilen model bolupdyr. Bu modeli Owen Clegg işlepdiripdir. Onuň döreden maşyny ençime ýyllap Rover brendiniň esas maşynlaryny öwrülipdir. 1919-njy ýylda Rover'ň maşynlarynyň 12-nji modeliniň täzeleriniň görnüşi çykypdyr. Şol ýyl kompaniýa Ariel adly mototsikl öndürýän karhananyň işgäri Jack Sangsternyň işlepdirýän kiçirek awtomobiliniň tatlamasyny satyn aldy.
Şeýdibem Birmingham'ın günorta etrafynda ýerleşen täze zawodda Rover 8 adly täze awtology öndürilip başlandyr. Halk arasynda fikirlik diýip adlandyrylýan Rover 8-iň howa sowadyjyly hereketlendirjisi bar ekeniň öýtüş gerek. Adatça beýle hereketlendirjiler mototsikllarda hem biziň döwrümizde vele mobillerine dahilýär. Ýöne kiçik Rover gaty bir kemen gûnejak bolupdyr. Onuň bahasy bary ýok 145 funt sterling bolan bu maşyn ul meşhurlyk kazandyr. Tä 4 silindrli Austin 7 çykýança şol meşhurlygyny saklapdyr. 1929-njy ýylda bolsa kompaniýa Austin 7-iň üstüni ýetirýän 4 silindrli 9-lygy çykartdy. Şol ýyl Rover 1445 modeli awtologa işläp döpdir. Hemen birinji gedip Juwaryň bayragyna münasip bolupdy. Ýöne bu agyr hem kuwady pes awtolog eýen 1925-nji ýylda täze 1650 model bilen çalışypdy. 1933-nji ýylda Rover kompaniýanyň ýolbaşçylary täzelenipdi. Indi bolsa oňa Wilks dogullar eýe çykypdy. Spencer dolanlarjy müdir, Morris bolsa inžener we designer wezipetine geçipdi. Bu iki dogan iki ýerden kompaniýa şeýle bir strukturlar welin, onuň çykarýan maşinlary basyn Britaniýanyň awtomobilleriniň iň owlarynyň hatarlaryna geçipdi. Siz telekeşi, önümü öldürüyor. Siz telekeşi, önümü öldürüyorsunuz ya da hizmet veriyorsunuz. İşte üstünlük kazanmak için size neme gerek? Elbette mahabat. Ol sizin brandinizin tanınmağına kömek eder. Mahabatlar dürlü bolýar. Onun içinde iň netijeli bolsa sosial torlarda goýulan mahabatlar. Dünýäniň islenip günjegini adamlar internetiň üstü bilen sizin mahabatyňyzy görüp bilerler. Türkmen portalam size şeýle netijeli mahabat hyzmatlaryny ödürleýär. Siz bu saýtyň iň meşhur gepleşlerini öz mahabatyňyzy ýerleşdirip bilersiz. İsleýän suratyňyz, isleýän ýazyňyz, habarlaşmak üçin maglumatlar, hemmesi isleýän gepleşiňize goýular. Türkmen portal, netijeli mahabat platformasy. 1934-nji ýylda dogullar kuwatlygy 10 hem 12 at güýjüne deň bolan maşinlary öndüripdirler. Soň bolsa öňki pilot atly maşyny üýtgedip kuwatlygy 14 at güýjüne deň bolan 6 silindrli awtology çykartdyrlar. Soň 16-20 at güýjüne barabar kuwatly maşinlary çykartdyrlar. Şeýdibem Rover kompaniýasy bazarda iň meşhur brend öwrülipdir. 1933-nji ýyldan 1939-njy ýyla çelli önümçiligiň kuwaty 5000-den 11000 awtomobile çenli artypdyr. Kompaniýanyň girdijisi bolsa 7500 funt sterlingden 200.000 elbette funt sterlinge ýetipdir. 1936-njy ýylda Rover kompaniýasy Birmingham'da hem Solihull'da täze zawodlary satyn alýar. Buraya 1945-nji ýyldan soň Coventry'däki zawod uruşda ýumrulan soň hemme maşinler diýen ýaly Solihull'daky zawodda çykyp başlaýar. Uruş döwri kompaniýa uçak hereketlendirjilerini öňünür hem reaktiv hereketlendirjisiniň ýerki işlep taýýarlanyşyna gatnaşypdyr. Soň bu tatlamany Rolls-Royce'a geçirdiler. Biz size hellenme Rover kompaniýasy hakynda gurrun berdik. Siz şu wagt haçyn Rover diýen adymy Land Rover öwrülük diýen. Inede biz gurrunmyzyň iň gazakly ýerine geldik. Land Rover brendiniň dören wagtyna gelip etdik. Bütün dünýäde meşhurlyk kazanan Land Rover markasy 1947-nji ýylda Walliýanyň kenaryna çägede çekilen suratdan öräpdir. Rover kompaniýasynyň texnik müdiri Morris Wilks öz agasy Spencer bilen awtomobil bazaryna bir täzelik geçecek bolup Land Rover döretipdirler. Bu maşyny döretmek üçin Jeep'in demir şassisiniň hem Rover'in hereketlendirjisini alypdyrlar. Uruşdan soňky döwürde demir gaty gymmat bolan soň kuzowyň panellerini ýeňiljek alüminiumdan etdirler. Bu täze awtologyň motory 1.6 litr bolupdy. Şondan bir ýyl geçen soň täze Land Rover Amsterdamyň awtosalonuny uly dawara bilen halka öwrüldi. Şo wagtda uly meşhurlyk kazanmagy başarypdyr. Öndürjilerin bu wagt ýetirmen eýen 1948-nji ýylyň ahyryna öz awtologlaryny takminan 70 ýurdun bazaryna fermeriň dosty ady bilen eksport etdirler. Şondan soň, ýani abad geçenden soň Land Rover üstü özünek bilen ýapylan güýçli far takdy. 1951-nji ýylda bu maşynyň kapotynyň aşagyna 2 litrlik motor peýda bolupdyr. 1958-nji ýylda Land Rover'ın täze ikinji görnüşi alta ödürildi. Bu täze modeli benzin bilen işleýän 2-kilik motor goýulupdyr. 1959-njy ýyllaryň iň meşhur maşyny bolan Land Rover'ın 250 müňüsi öndürilipdir. Jemi kompaniýada bu tegelik sany uly dawara bilen belläpdirler.
1960-njy ýylda bolsa onuň 12 adamlyk universal modeli peýda boldy. 1966-njy ýylda Land Rover'ın 500 000-nji öndürilipdir. 67-68-nji ýyllar Land Rover, Leyland, Triumph kompaniýalary birigip Britaniýanyň harby deňiz işlerine goşulypdyr. Olar düzümine Austin, Morris hem Jaguar brendlerini talypdyrlar. Şeýdibem şunça brend birleşip täze British Leyland kompaniýasy emele geldi. 1970-nji ýylyň iýunynda kompaniýa awtologyň täze modelini Range Rover öndürip başlaýar. Onuň iň ýokary tezligi sagatda 160 km bolupdyr. Bu maşyny kuzow üçin altyn medal berdiler. Howpçylyk funksiyonlary üçin ona Gun Safety Trophy baýragy berildi. 1971-nji ýylda iki tane Range Rover ekspedisiýa uğradyldyr. Bir Alyaska, ikincisi Merkezi Amerikanyň jiňillikleri. 1976-njy ýylda bankrot boljak bolup duran British Leyland kompaniýasynyň dadyny döwlet ýetişipdirdi, onu öz howanlarlygyna aldy. 78-nji ýylda Land Rover Limited paýdarlar jemgyýeti düredilipdir. Bu bolsa kompaniýanyň öz-özüni dolandyrmagyna mümkinçilik berdi. 82-nji ýylda Range Rover'ın 100 000-nji nüskhasy çykarylypdyr we ona awtomatik geçiriş kutusy korobka goýulypdyr. Ýani 1983-nji ýylda 110 modeli üçin önümçilik liniýasy işe gelip başlandy. 85-nji ýylda başlap Range Rover'ın dünýäde 120 ýurdunda satylyp başlandy. 86-njy ýylda Range Rover'ın 2.4-lik litr ýani motory möçberi VM turbo dizel hereketlendirjisi bolan görünüş çıkarılıptır. 80-nji ýylyň ahyrlaryna çelli dünýä bazarlaryna Land Rover'ın satuw möçberi 1,16 milyon ýetdi. 1989-njy ýylda Frankfurtda Land Rover Discovery awtology ilkinji gedek halk köpçüligini gösterdi. 90-njy ýylda bolsa Land Rover Defender satışa çykary. Temirgal Amerika Britaniýanyň bu awtologlar üçin uly bazary ýylypdyr. Şol ýyl Solikalda Land Rover Experience merkezden açylypdyr. 1993-njy ýylda Land Rover Discovery modellerine howpçylyk ýasyklary peýda boldy. 94-njy ýylda BMW kompaniýasy, ýani Rover Group kompaniýasyny satýardy. Şeýdip Land Rover brendem BMW'ň katarına geçýär. 97-nji ýylda Frankfurtda Land Rover Freelander ilkinji ýerde köpçülige tanıştyryldy. 2000-nji ýyllarda BMW Land Rover Amerikanyň Ford kompaniýasyna satypdyr. Bu kompaniýada Premier Automotive Group adly täze kompaniýany döredipdir. 2004-nji ýylda Ženewadaky awtosalonunda Land Rover Discovery 3 köpçülige tanıştyryldy. Ol düýbünden täze konsepsiýa we innowasion tehnologiýalary bilen tapawutlanýan eken. 2005-nji ýylda Land Rover Sport modeli satywa çykarylýar. Şeýlede Freelander modeliniň 500 000-njy öndürilýär. Şonuň bilenem bu modeliň önümçiligi tamamlanýar. 2007-nji ýylda Land Rover brendi özüniň 60-njy ýylyny belleýär. 2008-nji ýylda Land Rover bilen Jaguar brendi Tata Motors kompaniýasynyň eýçiligine geçýär. Şeýlekem şol ýyl Defender SVX ady bilen täze awtologlaryň çäkli seriýasy, ýani limited önümçiligi başlanýar. Häzirki wagtda kompaniýa Range Rover Velar, Range Rover Sport, Range Rover EV-Q, Range Rover Range Rover Discovery, Discovery Sport, Range Rover Defender ýaly birnäçe awtologlary bilen dünýä ýüzünde öz meşhurlygyny ýitirmän gelýär. Land Rover kino sunugutunda da nähili orun tutduqa belek geçen. Sylvester Stallone'nin gaýadyrmaşyjy filminde Land Rover özüniň çykyp bilmejek belentliginiň ýokdugyny arkansy etdi. Land Rover Discovery 3 bolsa tawşyrygy ýerine ýetirmek mümkin däl. Missiya невыполнима filminiň 3-nji Tom Cruise bilen birlikde dünýäni halat etjek bolup birgeden kynçylyklar başdan geçirdi. Bu brend diňe kinolarda däl, multfilmlerde de özüniň orunyny tapmak başlady. Meselem Simpsonlar serialım Simpsonlar maşgalatynda TV-ýa diňjalmak ýerinde elbetde diňe şu maşynlaryň diýerler. Bulardan başga da Lara Croft, Ocean'ın dostlary, garar, surata düşen filmlerini ýeke-ýekeden tanatan Land Rover kino ýyllarda boldy diýsegem elbetde ýalňyşmak. Ýere bir Place Wow kompaniýanyň logotipi nädipdir? Orun döremeğine bir yönetici waka sebäp bolupdyr. Rover kompaniýasynyň dizaýner bir gün balyk konserwasyny ip oturan eken. Onuň iş stolunyň başyndan nahar edinipdir oturan ýerine we konserwa gabynyň aşagyna da işlet goýmanlar. Şonuň üçin nahardan soň gap gaşlary ýygnaşdyrylýar. Tegelik konserwa gabynyň ýagly ýygy tegelik stolunyň üstüne ýüzünde dalypdyr. Dizaýnerin şol ýygy görünen alhamyn ýa-da çoğuşanlar bar. Şeýdem şol bankanyň ýüzüne meňdep duran kompaniýanyň nişany peýda boldy. Köp maşynlaryň bilen deňeşdirilen Land Rover'ın logotipi, ýani nişany has ýönükü ýaly bolup görünýär. Ýöne belki şol ýönükliginindendir ol iň meşhur brendleriň sanyna girdi. Kompaniýa Range Rover çykaranyny ona hiç logotip goýmandy. Ona direkt maşynyň kapotyny uly harflar bilen Range Rover diýip ýazýardy. Land Rover'ın nişany bolsa bu awtologa 20 ýyldan soň dakyldy.
Yılın dowamında Land Rover'ın nişany adly kendine ütgösü de ol öz ýönükligini ýitirmenler. Ene mehriban ýerleşler edip watandaşlar. Land Rover'ın taryhy hakkında şeýleken Range Rover hakkında şolan ýerleşler hakkında size bermek isleýän maglumatlarymyz şulardan bar. Gepleşip gözgönüňizden trombosonna like goýmak, tesir ýazmak, dostlaryň bilen paýlaşmak elbetde. Unutma, biz bolsa ýene sizden geljek şunyň ýaly kommentariýalary, sizi gyzyklandyrýan mowduklary garaşar ýerde sizin üçin jan çekip işler we siziň dikkatinizi ýetirer. Şol güllerde bolsa görüşýäçek mehribanlar. Hoşta bolun we elbetde özüňize. Hoşça kalın.